Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde geçirilýän Merkezi Aziýa ähli klimat meselleri bilen ýüzbeýüz umumy awdançylyk beýikligine jebitleşmek atly birinji halkara forumuna gatnaşdy. 2 günlük forum ekologiýa we howanyň üýtgeme bolmagyny dünýä ähmiýetli wakalaryň birine urildi. Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew ähli howanyň üýtgeme meselelerine başlanýan halkara klimat forumuna gatnaşlary mehrini bereklep, ekologiýa awdançylygyny üpçün etmek wajypdygyny bellädi. Ve şunun bilen ähli durnukly şuň möhüm şert hökümini tutuş adamlar üçin derwäýt bolan klimat meselelerini çözmek boýunça dialogy puturandyrmagyň we birlikdäki hereketleri işläp taýýarlamagyň zerurdygyny aýtdy. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň tanlygy arkaly ýüzlenmesi görkezildi. Onu Avralia Halkara Guramasynyň göl başçysy seredilýän meselelerini hem-de Merkezi Aziýa döwletleriniň döwletleriniň ýöňe sürýän başlangyçlarynyň möhümdigini aýratyn belläp, häzirki zaman dünýäsiniň iklim we ekologiýa meselelerini çözmek boýunça tagallarlary birleşdirmäge gönükdirilen klimat forumynyň işine üstünlikleri arzu etdi. Forumda hormatly prezidentimiz çykyş edip, howanyň üýtgeme bilen bagly meseleleriň hemişe Merkezi Aziýa Ýewrop Birleşigi sammitiň çägine aýratyn orun eýleýändigini belledi. Her wagtda biziň ýetasy wezipämiz hyzmatdaşlygyň ýetasy we elektriýan orlaryny görkezmek hem-de olary durumça geçirmek üçin üýtgüzi şertler döretmek bolup durýar. Amman biz howa gün tertibiniň meselleri babatda Ýewrop Birleşigini geljegul hyzmatdaşlyk taplaýar diýip döwlet başçylarına aýtdy. Ýetasy halkara konwensiýalaryna we şertnamalaryna hem-de araşyklaryna ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgeme boýunça çarçuwaly konwensiýasyna hem-de Paris ýylaryşyna birlikde ygyrarlylygymyz şeýle hyzmatdaşlyga esas bolup durýar. Hormatly prezidentimiz iň möhüm meseleleriň kömürturşy gazyny we metan dıňylaryny azaltmakdan ibaratlygyny belledi. Mälim bolýar soňky döwürde bir ugurda Türkmenistan köp işleri amala aşyrdy. 2023-nji ýylda metan dıňylaryny azaltmak boýunça topar edildi. Şol ýylyň dekabr aýyna ähli metan borçnamasyna Türkmenistanyň goşulanlygy resmi taýdan elan edildi. Hökümet howada metan dıňylaryny azaltmak boýunça Türkmenistanyň daşary döwletleri we halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk etmeginiň ýol kartasyny kabul etdi. Netijede diňe 2024-nji ýylyň ahyryna çenli ýurdumyzda metan dıňylary 11 götürmädildi. Bu bolsa meýilnamada bellänen derejeden ýokarydyr. Türkmenistanyň ekologiýa başlangyçlaryny durumça geçirmek hyzmatdaşlygyň möhüm ugrudyr. Bu başlangyçlar hemmelere mälim bolup, tebit we ähli häsiýet eder. Olaryň ataryna howa tehnologiýalary boýunça tebit merkezini döretmek we sirkulýar ykdysady tegeşmek maksatnamasyny taýýarlamagy görkezmek bolar diýip döwlet başçylarına aýtdy. We olary işe ornaşdyrmakda Ýewropa Birleşiginiň gollawyny Türkmenistanyň bil baglaýanyny aýtdy. Bellenşýäli Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşyň ilertilýän ugurlary energetika, senagat, ulug we ykdysadyň öňümçük we durumçuk bilen bagly beýleki möhüm ugurlaryny ýaşyl geçişi öz içine alýar. Ýewropa Birleşigini birlikde düýpli we uluk möhletlerini işlemäge çagyrýar. Ýaşyl geçiş boýunça gepleşikleri işçileşdirmegi teklip edip, ony sammitimiziň aýratyn iş horukymyny görkezmegi hem-de ýakyn geljek üçin ýödara gatnaşyklaryň anyk meýilnamalaryny taýýarlamagy maksadyr aýkatyp diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Möhüm meseleler barada aýdanymyzda bu meselesini aýratyn belläp geçmek isleýän. Bu mesele biziň sebitimiz üçin möhüm ähmiýet eder. Hem-de burada Ýewrop Birleşiginiň tehnologik we usuliýet taýdan ýardam bermegi bar bolan kynçylyklar çözmekde oňun täsir edip biler diýip döwlet başçylarymyz belledi. Sufiýadaty meselesinde Türkmenistanyň garaýşy mälimdir. Bu meseleleri çözmekde 3 tany ýetasy ýörelgeden ugralmaly. Olar halkara hukugyny berja etmek, ýödara beýikliklere hatap almak, halkara guramalarynyň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň gatnaşmagy bolup durýar diýip döwlet başçylarına aýtdy. Bellenşýäli Merkezi Aziýada hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny özçü we hyzmatdaşlyk gorap taklamak hem-de berketmek, sebitiň ferhetisi derýalarynyň suwundan peýdalanmagyň usullaryny ýola goýmak maksady bilen Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna Merkezi Aziýa ýurtlaryna suwdan peýdalanmak meseleleri boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň sebit geňeşini döretmek baradaky başlangyja teretmegi teklip etdi. Tebitde ekologiýa, durumçy ykdysady we insanperwer awdançylygyň esasy meseleleriň birim araly halat etmekdir. Türkmenistan bu meseleleriň halkara derejesinde has anyk we maksady gönükdirilip araly maslahatlaşmana gatnaşýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň degişi karary esasynda araly halat etmegiň halkara gaznasynyň işine ýardam bermek boýunça çäreleriň işinip taýýarlanmagyna bil baglaýar. Bu resmi namalaryň doly durumça geçirilmek üçin birlikde tutan ýerli işlemegi teklip edýär diýip döwlet başçylarına aýtdy.
Sözüň ahyrynda hormatly prezidentimiz sammitin ýokary derejede gurulmagy üçin Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew mihmansegerligi hemde mehirli garşylanyklar üçin dogunluk Özbegistanyň halkyna ýene degerdek minnetdarlyk bildirdi. Özbegistan Respublikasynyň iş saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz Samarkand şäheriniň halkara howa menziline geldi we birden watan zogrady. Samarkand şäherinden paýtagtymyza tarap ugralan hormatly prezidentimiziň uçary biraz wagtdan paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip goňdy. Paýtagtymyzyň halkara howa menziline döwlet başçylaryny resmi adamlar garşyladylar.